عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال رواية أنس بن مالك رضي الله عنه نام ديا في غمام صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إلى الله من والده وولده والناس أجمعين متفق عليه والثوكم والذي قاسم بخاري ومسلم رحمه الله اكثنين قطعونا تشكرا نام حديث والذي şu hadisde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nama öz ummatının kalbini nahilek orunun bolmalığına aytya ve şunu bir derecede nama söyüp bilmesen imanın nama dolmadıklığına aytya. Nama diye bu hadisde hiçbiriniz imanınız dolmaz diye hatta diye yani şodat bolmasa bolanok men bolyansam ola adama söýgülýär. Ejet kakasından emmeter, ejetinden emmeter, çağasından emmeter. Tamam näme gysgaça näme diye wennas ejmen we umumi hemme adamlardan. Ýöne näme hemme adamlar içinde ejen kakan oglun çağan girenatmy? Giriye ýöne näme taksis edip çykardy. Sen ejen kakan çağany umumi adamlar söýüşüň ýalsa, olardan artık söýýär. Şoň üçin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem umumi adamlardan näse? Yani umumi adamlardan artık söýbilsen bolýar. Yani ejen kakan ýalyp söýmesen näme? Hükman dälliýen düşünjän näme kabul etmedelik ýok. Ejeňe miriye, kakana miriye, bala çağana miriye diye. Soň we beýleki adamlaryň hemmesi miriye. Şularyň hemmesinden artık meni söýýänçäňiz imanyňyz dolmaz diye. Şu hadis aýdanna Ömer radıyallahu anh näme diye? Ya Resulallah sen öňüm şeýle diye, ýöne özümden artık sen söýülemek diye. Şonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diye? La ya Ömer diye. Ýok Ömer diye. Meni men özüňi söýüşiňden artık söýmegen imanyň dolmaz diye. Şonda Ömer radıyallahu anh näme diye? Ya Resulallah inni sen maňa diye özümden artık söýgül diye. Şonda el-ana diye inni imanyň dolu diye. Şoň üçin näme? Akidet ehli sünne vel cemaatda biz elhamdülillah ehli sünne vel cemaati imamlara uyyan adamlar Ebu Hanifa, İmam Malik'e, İmam Şafi'e, İmam Ahmed rahimahumullah hemmesine uyyat, hemmesine söyyat, hemmesine sileyat şu alimlerin sözünden çıkamıda. Näme diyat? Peygamberleri bütün dünyada bar olan adamlardan artık söýmediği adam näme? İkiň biri. Yara näme? 200'lü kalbi kafir daş musulman adam. Ya da näme Peygamberimizin doli derejesini berbilmedik näme? Dininiň almany, fawgatyny, öz ananjyny, iman baýlygyny, iman doldurujunyň näde doldurulýanyny bilmeýän bir ilmsiz adam. Şoň üçin 200'lük etýärler Allahdan gorkup näme? Daşyny musulman etýärler, içine musulman etmeli. We ilmsizlikden Allah we Rasulunyň haqqy kadryny berbilmeýän adamlara näme etmeli? Öz ilimsizlik kesellerini näme ilim bilen derman edip Allah'ın bermeli derejesini we Peygamberiniň bermeli derejesini bermeli. Şoň üçin näme biz Peygamber ejemizden hem kakamyzdan bütün dünýede bar adamlardan näme artık söýmeli. Ene Peygamber söýmekligiň manysy näme? Ne gep şuna gep çykýar. Peygamber söýmek näme? Ya Resulallah men sen söýýän diýmekmi ýa-da iman etdim diýmekmi? Peygamber söýmekligiň alamaty näme? Şoň söýen zadyny söýüp şoň ýigirenen zadyna ýigrenmeklik. Bir alimler şey diýip açyklar. Käbir alimler näme? Buyuran zadyny kabul edip gaýtaran zadyndan gaýtmaklyk diýär. Düşünýärmi? Käbir alimler näme diýär? Şoň sünnetine eremeklik diýär. Käbir alimler näme diýär? Şoň dinini şoň getirişýärek tutmaklyk, hiçtat goşmalam däl, hiçtat aýyrmalam däl. Käbir alimler näme diýär? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın näme gullugyna inanmaly we onuň rasullugyna iman etmeli. Gullugyna inanan adamyň näme? Gullugyna girmeler. Gul adama gul bolmalar. Şunuň sebäbi Peygamberimiň özü bir zada gul. Peygamberiň guly kim? Peygamberiň hojaýyny kim? Allah. Peygamber bizi öz gullugyna çağırdymy? Ya öz hojaýynyň gullugyna çağırdy? Öz hojaýynyň gullugyna çağırdy. Biz şoň üçin näme Peygamberiň gulluk eden Allah'ına gul bolmaly. Ýöne Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gul diýilse-de alimler näme diýär? Ýani gul diýilse öz araňyzda, öz içiňizde hyzmat edip beren gul diýip düşünmäňdi. O rasul gully. Rasul gullugy näme? Ýani diýen zat geçmişde näme habar berse inanmaly. We geljekde näme habar beren bolsa inanmaly. Sen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem getiren dini, İslam dinine, Kur'an hadise bir de geçmişde ummatlardan habar beren zatlar var. O geljekdäki boljak zatlardan habar beren zatlar var. Şoň üçin
sahih hadisde, ayetlarda geçmişten ve gelecekten näme habar berilýär? Inanmaly, tasdik etmeli, görmedigen bolsak, görýän adamydan beter inanmaly. Men şu wagtyny görýän. Emma ayet kıyamata golay bir adam gelecekligini aýtdy, entek men göremem. Men şoňa seni görýänimden beter inanmaly. Dün näme bolandygyny öýümde bilýän. Ýöne ayet maňa näme 20 asır mundan öň näme bolandygyny aýtdy. Men şu ayetin 20 asır mundan öň habar berýän zadyna dün öýümde bolup geçen zadymdan beter iman etmeli. Dedim Allah ilmi men ilimden gowy. Sebäpden belki men dün gören zadymdan ýalňyş bolup çykanlar, ýa esten zadym ýalňyş çykanlar, ýa gören zadymy undy bilýänler. Ýa sen şu wagt görýän, sendiňe suwatyn goýan belki sen ýerine jyna turanlar. Şunumy? Bolu bilýän galakatlar. Şoňa şu näme bil Allah'ın geçmişten gelecekten haber veren zatlarına gören zadymdan beter iman etmeli. Ve näme diýär Pygamber mesasym? Allah'ın guludygyna, rasulyna iman etmeli, geçmişten gelecekten näme haber veren bolsa, tasdiklamaly, iman etmeli ve buyuran zatlaryny etmeli ve gaýtaran zatlaryny gaýtmaly ve Allah da şoň getiren dinine göre ibadet etmeli. Ana şu Pygamberimizi söýmekligiň, Peygamberimize näme iman etmekligiň şerti.